vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah, you can't picture this. Yeah, ain't no way you cannot work me, boy, I live for this. Look, tell me what's the vibes, what's the mood? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Dior, be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I'm fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Şeýlehem biziň haftasyň gepleşigimiziň hormatly tomuşçylary. Öňki gepleşigimiz Lexus S350 çykandan soň siz bir näçe kommentariýalaryňyzda edil şunuň ýalysyny BMW X6-ny hem edil şunuň ýalysyny etseňiz diýip ýazdyňyz. Biz hem edil şu islegleri nazarda tutup bugün size tanış bolan we özüňiziň isleýän BMW X6-syny haftasyň gepleşigimizde tinetmek meýilleşdirýär. Eger taýyn bolsaňyz başlaýyn. İlk bilen başlamaly zat umuman BMW. Hasorsy inglizden aýdýaly BMW'ň taryhynyň özünden başlamak gerek. Ol kampaniýa ilkinji gerek 1913-nji ýylda Germaniýada dören bir avtomobil kampaniýalarynyň biri. İlk bilen ol uçorlaryň propellerlerini ýasamakda umuman ilk bilen başlanýar. Şonuň ýaly başlan bolsa wagtyň geçmegi bilen avtomobillara geçip başlaýar. Bu wagtda BMW diýseň elbetde tanamayan ýok bolsa gerek. X6 diýen düşünje 2007-nji ýylda dörep başlady. Häzir 2022-nji ýyl onuň bir näçe nesilleri çykdy. Ene şu görýän X6 bolsa 2021-nji ýylda çykan we biziň ýurdumyza gelen häzirki wagtda bolsa sinedilýän avtomobil. İlk bilen başlamazda iň üns çeken zady ne diýen emblema, BMW emblemasyny näzir wagtda bilmeýän ýok. BMW demek dolugyny aýdamda Bayer Motor and Work, yani Bavariýanyň motor zawody diýen manyny berýär. Nemes dilinden terjime edilen. Emma şu görýän silýär emblemanyň özi uçorlan şu döwürdäki propellerlerini edilýändäki şonuň aýlanyp duran şekilini ýadyňa salýan. Umuman ilkinji uçor bilen baglanşykly döräten kampaniýa şu sebäpden hem goýulyk gidipdir. BMW diýilen ilkinji gödüňe gelýän zat onuň öňündäki reşotkasy. Şuňa tereden ýagdaýynda da belli şunuň BMW modeline değişikligi, belki X-lardan hem tapawutlanýar birazjyk şuň öňündäki reşotkasy. Ýene bir bellemeli zat şu ýanya. Başga bellemeli zatlar öňünde faralaryna soňundan geçer. Faralardan öň aşagda şu ýerde görýän tinnet radiatorlar. Öňe radiatorlar aňyrty boş. Diýjek bolýanyň bärde işdat ýok. Sebäbini hem şuňa aslında ol diffuzor howa geçirip howa az salşany peýdalanmaly. Bir zat ýöne häzir wagtda ýok. Sebäbi bu ýerde kapotyň içinde oturan motor onu talap eden o. Dumana garşy faralar we öňünde de ýygyna da we inni geleliň faralaryny ahyrky ýagdaýda görüşüňe diýýäli soňkularda bir iň göwnüňe ýaraýan zat lazerleýin matritsaleýin svitodiod görnüşi nädir wagtda öňünden finlap bilýäňiz. Öňe barada aýtjak ýene bir adymyz jemlemek üçin agressiýa. Ýüzüne serediňde bildirip tura bu agressiw modelligi sporda crossover bolsa da sporda has ýakyn görnüşde etipdirler öňüne. Gaptallylarynda näme? Tekerlerinden başlasak, tekerleriniň joýumy 21 joýumlyk orna komplektasiýalaryň içinde uly hasaplanýar. Crossoverlarda iň bir gerek zat. Diskalarym öz bolşy diskalary we aňardan zawoddan gelýär. Diskalaryny jillerlerden soramyzda özüňize görä taýlap bilýäňiz denäki görnüşler. Ýene bir bellemeli zat ýa-da aýtmanlaryň biziň şu X6-myz 2021-nji X6-sy komplektasiýasy boýunça MK Dolly M paket bolup M Sport Pro diýen dolaýdynda şonuň ýaly adlandyrylýar. Clearance atdy ýer bilen avtologyň aralygy adat crossoverlarda bolşýaly gowy. Ýöne ýene bir aýratyn tarapy podveskasy pnevmo podveska bolýar. Sebäpli 4 cm ýokary, 4 cm aşak hereketlendirip bolýar. Ýani galdyrban bolýar, aşak ýatyrban bolýar. Kapylaň ruchkalary bardy, ýani tutuwaçlary bardy aýdamyzda. Açan ýagdaýynda soň ýapýan hiç ýyl güýjlenmek hökmançylygy ýok. Awtomatik usully özi ýapyjy edil öň gapysyna da edil ýyz gapysyna da bar.
Kaptaları var da başka aydara da yok. Mukaden yine yekice bellemeli da taçanla yapan yağdayınızda şu yerde sensörler ve açanıda da sensör yanınızda eğer açar varsa gön açıyor. Yapan yağdayında da sensörlerini yapıyor. Atılığın iyi tarafına geçemizde de şu yerde bir in bigen yandaydın men faraları görüşüňiz häzir wagtda özüňizden fiýillap dursaňyz şu diňe 2-6-da ba olam diňe soňky modellerine. Nemgelin bagajnyga seredelin kameralar aýdýarlar ýylap geçer. Bagajnygyň gowrumy aradaýdymyzda 580 litr suya içine ululdy bolýan, elbetde oturuşlar ýatyran ýagdaýynda bagajnykda bir girelgesinden ki metal ünsün çekiyor. Bulan zatlar bir sıpçırılma diyal, şu yerde aylanma diyal edil girelgesi. Başka da berde 12 voltluk elektrik üçünçülük için yerleştirilipdir. Yine yankı belleşim yal şu yerde asılıp yapılyan skladnoy kapıracak ama olam yani 10'nun gura kilogramı ölçüsüne götürüp bile, on diyecek olan hiç yerde dövme mümkünçülüğü de yok. Başka da yokman bellemeli da şu avtomobili 360 graduslayın doğal görüp bolan kameralar ornaştırılan olam nöýidinne we gaptallarda yerleştirilen nädir? Köpde olan hemmesini siz ýeken fiýillap bilýärsiňiz. Biz egerde kapoda açıp oň aşagyna gyzykly zatlar bardy görmedip başlamazda. Ilkinji bellemeli zat avtomobiliň ýüregi hereketlendirjisi twin turbo hereketlendirji ol 3 motorlukdur. Avtomobil 3 litrlik motor var. Başka bu yerde hiç elektro motor ya boşmaça motorlar yok. Sebebi üçlük motorun dolmuş avtomobili yetik bolýar. Başka näme aýtmaly? On yetikliğini suud edýän ýene bir zat bar. Şunun 100 km/h tezligi barýança 5,10 sekund. Munyň motorun ýekece tapawutlukda M paketden aýratyldygy diňe motor M-den. M boljak bolsa ol 50 ay bolmaly. Ay diýdigimiz elbetde benzin bilen işleýän, şu motorum 40-lyk ay, ýagny benzin bilen işleýän komplektasiýa. Eger D bolan ýagdaýynda dizel bolýar, onuň ýaly komplektasiýalar görnüşlerim bar, ýöne nädir? Wagtda ýa-da değişim ýaly benzin. Berde bir daýanç merkezlerini görýär. Elbetde bu zatlaryň ählidi hem şonuň komforty üçin, bir sürüje hiç ilisiň geçmezligi üçin, avtomobiliň özüni gowy oňaýly duýmak üçin ähli döredilen zat. Yine de avtomobilin interyeri. İçine giren madyňa ilkinji duýgular ol sözülen beýan eder ýalylar. Sebebi ähli görýän ýeriň arasy derden içiniň salonyň häzir wagtda renk hem goňur tartufa diýip adlandyrylýan bir şeylere renk öz zawodda adlandyrylýan ýaly. İçinde bellemeli zatlaryň ýene biri ähli ýeri şu ýokarty patologyň hemme ýeri olan bir yumşak derden yumşak materiallar nasorsa gat-gaty plastikde köp avtomobillarda bolýar. Elkinji gözüňe düşen zat näme? Rul M bilen M paketiň içinde gelýän zat. Rulla bellenýän zatlar bir şu ýerde geçiriş ýaprajaklary we çep tarapda limidi şeyle hem bir näçe cruise kontrol bilen baglanşykly düğmeler yerleşen, bolsa sağ tarapda multimediýa dolandyran düğmeler yerleşdirilipdir. Edil şu ýerde şu düğmecik bolsa rulun gyzdyrjysy bolup durýar. Şeýle hem şu ýeriň dinamigi multimediýa sistemasy bellemeli zat ýazylan şu ýerde Bowers Wilkins diýär. Bu bolsa Harmanam däl, başga da adam däl. BMW'de bir öňe gidişlik elbetde öňkü nesillerde de bolly. Torpeda ene görüşüňiz ýaly gönüllügine giden nokdany bir sürje çalajyda bolsa gyşarlan, çalajy gradus gyşarlan görnüşde. Olam ilkinji BMW'larda emele gelip başlady. Bu ýerde 12,3 düýmlik multimediýasy bar, display bar. Hem sensor hem berde şunňaly rычагyn kömegi bilen dolandyryp bilýäňiz islenlik ýagdaýda şeýle hem geçiriş korobkasy ine eliň şu ýerde sağ tarapda yerleşen geçiriş korobkasy dollugyny hurstalan. Ýene bir gowy bellemeli zatlaryň biri edil şu ýerde 2 tanjyk zat galy detalyny aýtmaly zatlar olaram avtomobiliň rejimleri. Ine biz görbilýär häzir kota sport, komfort, eco pro, adaptiv şunun ýaly bir näçe rejimleri bar. Haçan siz haýsy bolsa bir rejim taýlan ýagdaýyňyzda şu rejime göre multimediýa ekran hemme zat ütköýär. Ýene de aýratyn bellemeli zat şu ýerde luguny depetinde siz görüp bilýäňiz. Yine renklendirilişi görýäňiz bir ýyl. Şu ýerden seredinde asmanyň ýyldızlary ýaly bir näçe renkler bar her gatdalyna ösüp duran. Olam edil şu salonnaky torpedadaky näl renk bolsa edil şu renkle miýdine terpikdirýär. Avtomobiliň ýygyna da geçen ýagdaýynda şeýle bir duýgular gurşawaly, ananaýyn. Sebäbi bu ýerde görýäňiz
neçe santimetrden bile hatta 2 tane monitor dur şu yerde we şu monitorun üstüne öňündäki medialaram dolandyryp bilýäňiz. Häl bir bellek geçipdim elbetde bu kupa görünüşlü crossover diýip. Şoň üçin hem aşağı şeyler çyzyk boýunça azıcık içine giden görünüşde bolup durar. Yönetmedim ýa-da belledim boyum üstem kepka bilen plus. Hiç ili yetjek bolup şeýdi bu oturanda da yetjek kelläň bir kynçylyk diskomfort öretjek zat ýok. Aýagyň çalaza diýge diýmesen oğlum näme sana crossover diýär, o sana üýt köşk bir näleýden şeýene bir zat däl. Elbette crossover bolan soňam düşme kynçylykdy öretdi maňa adekwatda düşemde. Umuman bu avtomobiliň jemi boýunça nämeler aýtyp bilerin? İlki bilen bellejek zadım Türkmenistanyň BMW Germaniýa bilen resmi dilleri bolan BMW merkezine şu ýerde adekwatda ýadgam edýär. İlki bilen şu olarak köp sawatlanmalydysymy diýilýär ýadga etmäge şunuň ýaly. Şertler mümkinçilikler öretip berilen üçin inne bolsa näme? Avtomobili dolluğuna da var sinladık. Adekwatda dogry eger size düşünükli we sizin göwnüňizden turandyr diýip ümid edýär. Başga da aýtmalylar siz ters düşünmäň mehribarlar. Elbette avtomobil barada gürlemäge, beýan etmäge, aýtmaga zatlar eken. Ýöne biz käýe ýagdaýlarda şo maglumatlar bilen ýagdaýymyzda hem ýa size käbir mümkinçilikler, käbir şertler arkaly ýerine ýetirip bilemdi. Ýa bolmasa käbir ýöne köýdatlaryny meselen bellep aýdyp amatyramyz. Ýöne şu avtomobiliň netijesi jem boýunça aýtsam, ine öz ak ýüregimden aýdanyna men söýdim. Ondan hem şu pursatda nähliňizde wagt tapyp serediňiz, tomuşa ediňiz üçin köp sawatlarymyz aýdýar. Biziň gepleşigimizden, biziň saýtymyzdan daşlaşmaň her bir ýetirjek bolan zatlarymyzda tomuşa ediň. We hökma soratda şu video üçin öz pikirleňizi tesirleňiz beýan ediň we elbetde öňkeçiňiz ýaly inni haýsy avtomobil. Onu elbetde siz şö diýäňiz, inni haýsy avtomobil bolsa beýan ediň we egerde biz ýalňyşan bolsa käbir ýerde dol aýtmadyk bolsak ötünç sorýar. Eger de göwnüňizden turanam bolsa köp sag bolun, saglyk görüşelim.